mı? Netice? Näme diýdiler? Onlar bizimki olmaz lan. Yöne bar belan körü. Sen bilen ejeňiz alay. Ece, Oğaydım. otursunma. Oturdım. Lokmanlaram netice bermedi. Eydim. Yalgıttan sıkma yok ba. Oňa da serdarın gahary gelýär. Bahar dat üstüne bolýar da Ece. Yine men bir tanys Lokmanıma bar. Şoňa bir bark görseňiz ne derler? Bak men düşünýändim. Belki Allah ýolunu açdyr. Şoňa bark göräýelmi? Şoňa bir bark görüň hali. Bolýar Ece. Han men serdara da bir aýdyp göreýin. Serdar, Ha? şu wagt Ecem bilen urlaşdym. Indi näme dedi? Gayrat et ejeň biziň başgalarına goşulmasyn da. Biziň meselemiz ejeň. Düşünmedin sen Serdar. Ejeň aýt biziň başgalarına goşulmasyn, bamy? Hayır orada. Yöne bize Ecem'in hiç yamanlığı yoktu. Getir çayı getir ha. Belin çay içmedik olmaz. Serdar. Ha? Ecem'in ammasadın alıp korayla. Gidip korayla şunu. Allına ecem diye ahut çekolem getiren çayını. Men öňem aýtdym. Ejeňi maşgalanma fokma diýip. Allına ýöne ejem diýip. Ecem deyip ezin yürek bağrımı Karşı karşı ecem mami tükettimle savrımı Ne aydanım yanlış bolup sen ejenki doğrumu Maşgalanım çözgüdünü heyde ece çödermi Aha. Indi näme netije? Lokmanlar. Onu geçirdilermi? Indi meni kahraman yanmay. Vakten yedecek dilayanayın. Yönü. Ecelen hiç yervet niyet yokken. Eceler yerden periştemez. Ben ecene döneyim. Beni eceme vuruslayın. Bolýar da. Indi bazara barıp çay içýärler la. Özüň bilýän hiç kim bermez ejelerin mehreni. Puşman ettim aydanlarıma bağışla gülüm beni Hiç hırdada çalışıp bolmaz enaň berin südüni. Bu dünyada başka insan ecem ýaly bolurmy? Hiç hırdada çalışıp bolmaz enaň berin südüni. Bu dünyada başka insan ecem ýaly bolurmy?